Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah. Nahmaduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we nestahdih. Allahümme salli we sellim we barik ala abdike we nurike imamil muttaqin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'ina Muhammedin nebiyyil ummiyil emin we ala alihi we ashabihi we ansarihi we etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalahum. Ilahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullana mehabbeteke ve ma'rifeteke. Yaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taatu ibadatlaryňyzy Ihsanatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy lutfu-keremi bilen kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyzy abat etsin. Geçen hepde Hazreti Süleýman pygamber padyşaň gürrüňleri geçipdi. We wädämiz-de şidi, şi hepde dert çeken Eýýup pygambaryň gürrüňi diýip. Dünýede tamam insanlaň tamam insanlaň arasynda Sabr Eýýup diýip hemme Erkek zenana uly kiçi bilýä sabra Eýýup diýip. Eýýup dek bolsaň sabyrda diýip tamam şahyrlaň we tamam hakyllylaň tamam ulamalaň we belki Nebiýi Ekrem we belki Kurany Kerimde-de Wezkur abdena Eýýup diýip Eýýup pygambaryň gürrüňi gelýär. Oňam Eýýup pygambaryň gürrüňini Allah köklediginden senetli dünýede kafir musulmanlaryň gözleýän taryhlaryndan bir mukdar gözläpdim. Oňam Eýýup pygambaryň gürrüňini hemintory aýtmana iman ýüregim dogrusy ejaza bermedi. Onuň gürrüňini aýdyp, dert çekenligini aýdyp-da tamam etmeli. Ol elbetde hakyl däldi. Oňam bir hepde dostuma dert bererin diýipdir, manasy näme şuň? Biz diýýäs, şu mahal bir topar şu oturanlaryň içinde ýürek derdi bar, gaýgysy bar, narahatçylygy bar. Şuň manasy näme? Türkmeniň bir meseli barda, türkmen Hudaý tarapdan aýtýa, derdi, narahatçylygy dostuma bererin diýipdir. Şuňky aýdyljak gürrüň Eýýup pygambaryň derdinden çogup çykýan ylymlar, çogup çykýan dersler ki ony Eýýup pygambaryň gürrüňini inşallah indiki hepde Gürrüňine gireris we bir hepde altyna gaplap, ylym bolsun, il-günümize sowgat bolsun musulmanlara diýip, jennet suwy bilen ýazyp goýmaly gürrüňleri hyzmatyňyza ýetirerin. Ahun garaçysy ýok, sowatly-sowatsyzy ýok, öýlenen-öýlenmedik ýok. Öwlady ba, öwlady ýok ýok, hemmämize mäkäm bir derman gürrüňlerdir, gadyryn biliň jemagatlar. Eýýup pygambaryň çeken dertlerine yhtyram goýdugym bolsun, hormat goýdugym bolsun diýip, Allah ryzaýaty üçin şu hepde birniçe bir altyn ylymlary hyzmatyňyza ýetirerin. We Hudaý meň niýetimden habary bardyr, fakat Eýýup pygambaryň dert çekenliginiň yhtyramyna, hormatyna şu hepde mukaddeme bolsun. Ýagny Eýýup pygambaryň gürrüňinden öwünçäk, Eýýup pygambar Gasryna, uly azamatyna girmäkäk, bärde barýakak bir ýol bolsun, ýol açyp bersin, tä ine Eýýup pygambaryň derdi diýer ýanak diýip, iman, ynsaf, wyždanym Allah Tagalaň köklemegi bilen inşallah bi hepde size dert çekmegiň manasy näme? Bu gat ogul-gyzymyzdan, özümizden, işimizden inşallah alan gürrüňi üstünde perde, üstünde parça örtügli, üstünde perde örtügli bolup duran gürrüň gühürtde açylyp, inşallah dünýe ahyret dert narahatçylygyň manasy nämedigini hyzmatyňyza ýetireýin. Ýene aýdýan, şu günki aýdyljak gürrüňi şu mübärek ýerde aýdýan. Her kim öz içersi we her kim başga narahat çekýän, meri saklaýan, narahatçylykda, är-heleýinden, zindigisinde ýa her bir musulmana şu gijeki gürrüňi eşitdirse, biz tarapdan şoňa haýyr-doga, Hudaý şoňa jennet bersin. Hudaý şoň dünýesin, ahyratyny Abat etsin. Eýýup pygambaryň hormatyna biziň haýyr-dogamyz şi. Şu gürrüň, şu gije aýdyljak gürrüňi dosty, içerisi, bir dert çekip beren, bir mydam narahatçylykda gezip beren ýa her bir musulmana eşitdirse, Hudaý şoň dünýesin, ahyratyn abat etsin. Guşy bilen eşitdirsin, ram bilen, fleş bilen, CD bilen, her jere eşitdirsin, özi aýtsyn. Hudaý şoň dünýesin ahyretyn abat etsin. Deslapky Allaň dostlarynyň biri Ymam Agzamyň zamanynda ulamalyň düktöri diýilýänmiş. Ýagny derdiň bolsa şoňa baryp aýtsaň derman aýtýanmişdik. Hazreti Ibnül Wert diýilýär. Ibrahim Edhem ýanak bir pirleň biri. Ol bende aýdypdyr, Dini yslamda bir gürrüň bardyr diýipdir. Men tewazza'a fi beýtihi we asbagal wuzu'a summa haraja yuridu salata fi jama'atin fastaqbalahum munsarifina fa ahzanahu zalika a'tahu Allahu ta'ala lahu ajrayni Bir adam dähret synja gylyp-da, synja dähret gylyp-da, metjit jemaata ýetişjek diýip öýünden ugrasa, mesjide ýetip barýarka, görýär jemaat namaz okapdyr, öwrülip gelýärler. Ertir namazlarda ýa ikindi namazlarda bir bolýan ýagdaý-da. Ýetişerin diýip ugrapdyr. Oňam barýaka mesjide ýet ýolda görýär jemaat okapdyr, okypdyr yzyna öwrülip gelýär. Wah, men jemaatdan galdym-ow diýýär. Şuňa-da Hudaý iki sogap berjek diýipdir. Birä jemaata ýetişenliginiň sogaby, Wah, men jemaatdan galdym diýip bir gynanýa, şu gynalýanligine-de artykmaç sogap berjek diýipdir. Şi-de şuňa bir gaýgy-da, bir narahatçylyk, bir gynandy, gynanmaň, narahatçylygyň, gaýgyň Allaň ýanynda iň gadyr, şo ýerde-de, şähetde-de Allah şoňa sogap, padaş berjek-de. Jemaata niýetinde ýetişmek bardy, oňa bir sogabyny berjek. Wah, ýetişip bilmedim diýip ýüregine bir agramjyk düşýär, şoňa-da artykmaç sogap beriljek diýipdir. Narahatçylyk, gynanma, gaýgy ki Hudaýy ýada salsa, şodur şu derejedir. Diňläň. Gala Ibrahim ibn Adham Kaddasallahu taala sirrehuş şerif. Allanyň dosty Ibrahim Edhem aýdypdyr, Iki tüýsli narahatçylyk bardyr diýipdir. Iki tüýsli gaýgy bardyr diýipdir. Bir gaýgy, bir narahatçylyk adamyň kyýamadyna derejedir, sogapdyr. Bir gaýgy bar. Ahyratyň zererinedir diýipdir. Günähiň üstünde, haramyň üstünde, Hudaýyň söýmeýän zadynyň üstünde gama gussa iýip, günäň yzynda narahatçylyk çekse, bi ahyratyna zererdir diýipdir. Şu günäge ýetişjek bolup, gaýgy bilen, gam bilen üstüne barýa, eý, narahat bolup, şu günäge ýetişjek bolup, şu harama ýetişjek bolup, bolarmy, bolmazmy diýip, bir günä bir ahyratyny ýakýa. Emma bir gaýgy bar, ahyratda muňa ulukon bir tesbih sanan ýaly, ýok, omra giden ýaly, kän araza tutan ýaly, muň derejesini galdyrýar. Huznun leke we huznun aleýke. Bir gaýgy bar, seň sogabyňy artdyrýar. Bir gaýgy bar, günäňi artdyrýar. Sogabyňy artdyrýan gaýgylardan Halal çörek tapmak. Gül ýaly jowan oglan gije-gündiz ýa öýlenipdir, ýa öýlenjek bolýar. Şu mydam gaýgysy men näme işe gireýin diýip bärde. Her işe-de giripdir özi, halal çöregim bolsun diýip. Öz obasynda-ha gaýgy etýär şin men bir gowy işe gireýin, halal çörekli bolaýyn diýip. Eý gülala ýaş oglanla, şu gaýgysy kyýamat derejesi daşyň. Şu gaýgysy dert çekip dur şul oglan. Şuňa zol şu gaýgy ýüregine her gaýgy ýüregine düşende şuňa sogap ýazylyp dur-da. Oňa näme diýip sogap ýazylýar? Muňa her gaýgy ýadyna düşende, Wah, jan Hudaý bir gowy ýerden maňa bir iş köklense-da diýýär. Istihdamy bolsun, kargeri bolsun, kargahy bolsun, karhana bolsun, bir halal ýerden bir çöregimi çykaryp duraýyn diýip. Ýa mysafyrat gurbat çekýär. Oglan-uşagyny äpberip, bir ýurtlara gaşyn çykyp gitýär. Ýüreginde bir agram bar. Beýle baran ýerinde bir gowy iş tapylarmy, tapylmazmy? Oglan-uşagyny içerisini, aýal-dogany, ene-atasyny goýup barýar. Baran ýerinde iş tapylsa-da şoňa altyn tapan ýanak hoş. Indi zähmet çekip işlemeli, horlanmaly-ha. Oňam beýle kada oglan-uşagyndan bir daşlyk ýüregine bir tir çekdirýär, ýüregine bir hat çekdirip zol agram düşýär. Eý jemaat kyýamat dereje gaýgy diýýärler şuň adyna. Musulmanyň gaýgysy bolar diýýärler şo. Hudaýyň ýanynda boş gitýärmi kadyýamatylla. Meň sesim eşder şu işläp duran oglanlar bir towar kargada, karhanalarda, öz ýurdumyzda we haryçda üýşüp diňleýärler diýýär şu mübärek tefsiri. Din tarapdan Allah üçin aýtýan şu işläp berenlere tamam gezip ýörüşleri Allaň ýanynda ybadat hesap bolýada. Näme diýip dert çekýär? Ertir bilen işe gidenlerinde öýlä çenli oglan-uşagy öýde gözleşip dur. Ertir bilen işe gidende agşama çenli hi agşam bolmady, dädem, doganym, ejem haçan gelýär diýip, işden geler diýip gözleşip dur. Iki aý, üç aýdan gelmeli gözleşip durmaly. Şodur şu dert çekmek we şodur şu Allaň ýanynda ybadatda. O tada Bir pahyrynyň gaýgysy zenanasy enesi bilen oňşarmy, oňuşmazmy? Zenanasy aýal doganlary bilen oňşarmy, oňuşmazmy? Bu artykmaç gaýgy muň artykmaç sogabydyr. Öz elinde-de pahyryň. Ýüreginde bir dert bar, narahatçylyk bar. Eýýup pygambaryň derdiniň guşelerinden naşyla. Eýýup pygamber sabyrly bolupdyr, padaş ýazylýar, sogap ýazylypdyr, derejesi ulakanda, şo dert çekip berenleňde kyýamat gün inşallah Allah şolara padaş berer we derejeleri-de ulakanda şolaň. Hudaýy ýada salyp gezsele, Hä, jan Hudaý, belkem içerim sag-aman bolsun, Hä, jan Hudaý, içerim Özüň içerime ýoldaş bol, Hudaýa özüň içerimiň ýary bol diýip, bir ýurtlarda gezip beren ýerlerine, ýa şu öz obasynda-da bolsun. Oň üstüne-de bir topar pahyryň gaýgysy, işläp pul birazyn getirse, şoňa-da indi zenanasy razy bolarmy, bolmazmy, pahyra artykmaç gaýgy-da. Kyýamat derejesi-da şoň. Pahyr hoş bolup gelýär, ýanyp gelýär-de. Hoş bolup gelýär, ýöne ýanyp gelýär-de. Içerisini şuň menen güldürip bilerinmi, güldürip bilmezinmi diýip. Jan Hudaýeý diýip, bir her dert çekende Hudaýy ýada salýar. Ra'al Imamul Awza'i Ibrahim ibn Adham kuddise sirruhuma we ala unukihi hizmetu hatab. Imamu Ehli Şam Imam Awza'i Şam tarapyň beýik imamy Imam Ebu Hanife ýaly beýik adam Ibrahim Ethemi görüpdir, boýnuna bir çygym odun alyp göterip barýarmyşdyk. Şu oduny satyp pul çykarýanmyş-da Ibrahim Ethem. Imam Ewzaýy, Ebu Hanife, Imam Ebu Hanife ýaly adam Ibrahim ibn Edhemi görüpdir. Boýnuna bir çygym tanap bilen daňyp odun alyp barýarmyş. Ohm Imam Ewzaýy aýdypdyr: "Ýa Aba Ishak, ila meta hada? Yakfunak ihwanuka?" Eý Ibrahim Edhem diýipdir. Beýtdirip özüňe agram salmasaň-da boljak diýipdir, döwreňde dostlaň, doganlaň bar, sen-ä bir teke çörejik bilen suwjaz içýäň, özüňe agram salyp ýörme diýipdir. Işiň yzynda gezýän, işleýän oglanlar, Allah üçin size sowgatdyr-ha şu gürrüňler. Ibrahim Edhem näme diýipdir? Fekale da'ni Men ugruma habar etme diýipdir. Men eşitdim diýipdir. Dinli bir gürrüň bar. Men wakafa mawkife zülleti fi talabil halali wejebet lehu el jenneh. Men din ulamalaryndan eşitdim, dini yslamda bir gürrüň bar, çörek çykarjak diýip biri horluk görse, şoňa jennet wajyp boldy diýip eşitdim diýipdir. Çörek çykarjak, halal çöregim bolsun diýip horluk görse, şoňa jennet wajyp boldy diýipdir. Bi işlemäň gürrüňi, ýo işlemäň gürrüňi däl, dert çekmäň gürrüňi. Eýýup pygambaryň derdiniň üstünden çogýan ylymlar şular. Bu tada ene-atasyna gaýgy, bu tada aýal-ogullaryna gaýgy, öýlenen bolsa içerisine gaýgy. O tadäki iş eýesi puluny sagaman berermi, bermezmi bi gaýgy. Hi gaýgy üstüne her gaýgy bi tadäki-de beýleki işläp berende her gaýgy ýadyna düşende Jan Hudaý özüň arkasy bol. Jan Hudaý özüň ýary bol. Jan Hudaý özüň ýoldaşy bol. Hudaýa özüň kuwwat ber. Heý Hudaýa, Hudaýa, eý jan Hudaý, eý jan Hudaý özüň arkasy bol. Eý jan Hudaý diýip du. Hança, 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 hança derejesi galyp barýardy Allaň ýanynda. Ine bir gürrüň nämeden boldy? Işläp beren yrsgylyň yzynda horluk çekip, ýüreginden gaýgy geçýär. Ýaňy tiki-tiki açyklap aýtdyk-da. Ýene bir topary bar. Bulany dogry Eýýup pygambaryň özi ýaly adamlar. Çagasy dogupdyr dertli. Ene-ata bolyp, dükderden dükder, dükderden dükder. O taýda bir ahun bar diýseler, teberrik, aý şoňa dem saldyrman äkideýli. Palan ýerde bir daýaw dükder bar, aý oňa göterip äkideýli. Gije-gündiz pikirleri, gaýgylary şo, Häý, jan Hudaý, belkem şi sebep bolsun. Hudaý jan, belkem sebep bolsun. Şodur şu dereje, şodur şu gaýgy, şodur şu-da kyýamat dereje, Eýýup pygambaryň derejelerinden naş. Biz özümiz, öz gözümiz bilen görenimiz bar, şu maryzlary sorap, aýadat etmäge baramyzda. Bir öýe bardyk, Karyjan bir ştada merizimiz bar. Öýüň bir guşesinde däde ýaty, öýüň bir guşesinde ogul ýaty, 20 ýyl bäri, 30 ýyl bäri ýatylar. Ohm däde-de ogul-da ýanymyzda oty, Hudaýa köp şükür, Karyjan Hudaýa şükür etýäs diýip du. Inşallah işdä Nebi-i Ekrem bulardan çürim aýdýan sözüni eşitdireýin. Öýüň guşesinde däde du, o guşesinde ogul du. Niçe ýerlerik meris soramaga bardyk, öýüň bir guşesinde öýüň erkegi ýaty, öýüň bir guşesinde öýüň heleýi ýaty. Ikisi-de meriz ýaty, ikisiniň-de agzyndan Hudaýa şükür diýip otyrlar. Eý jan Hudaý özüň ýarymyz bol, imandan aýyrma diýip durlar. Her şu otagdan çykamyzda gürrüň edýäs, eý bular nagat imanly adamlar diýip. Ýyllar geçipdir ýatylar şeýdip. Bir ýerik bardyk. Ene, ene şodur şu dert. Bir çagany saklap dur, enäň derdi oň ýanyna hiç zatda. Ikisi-de bir öýüň içinde. Geň zatçy, elhamdülillah, Hudaý Taala şolara kyýamatda dereje berjek işdä Nebiýi Ekremiň derman sözüni aýdaýyn. Şu agzaýanlygymyzyň hatyrasyna şo merizliň kyýamatda berjek derejelerinden şolaň bir göz gyýagy biziň üstümize-de düşewersin. Ilahi amin. Bu ne derejä düşmeli bu adamlar? Bir meriz sorama bardyk bir wagt är heleý ikijigde ýaty. Niçe ýyl bäri. Bir öýe bardyk bir wagt ýa iki aýal dogan ýa ene gyz Aslynda aklym bir forum boldy narahat boldum. Kim kim bile diýmäge dilim barmady. Doga okyp Hudaý size kuwwat bersin diýip gaýtdyk. Eýýup pygamber ýanak bendeler şolar. Eýýup pygambaryň kyssasyny aýdakana geçeýliň, boldumy hamşa? Ýo bolmady. Pahyrlar gije-gündiz gelen adamyň ýanynda-da Hudaýa şükür diýip otyrlar. Aý bada bizde ýatysa diýenak. Eý bulyň imanlaryny Allahy Züljelal elimizden gelýän zatda Eýýup pygambaryň hormatyna şo bendelere kuwwat bersin, ýeňillik bersin, sekinet bersin, kyýamat derejelerini ulakan etsin. Diňläň derman Resulullah aleýhissalatu wessalam näme diýipdir? Iza maridal abdu ba'asallahu ta'ala ileýhi melekeýni feýekulu unzura maza ýekulu li'uwadihi fe in huwe iza dahalu aleýhi hamidallaha ta'ala we asna aleýhi Bir adam merizleýär, syrkawlaýar, dert düşýär. Pygamberjan Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar, Eýämiz Allah Taala iki fereşdäni şoň öýüne iberýär, mariziň başujunda oturýarlar şo fereşdeler diýýär. Şo pereşdeleň işi şi, fakat diňläp durýarlar. Şulary soramana gelýän adamlara şi mariz näme diýýär, şi dertli adam näme diýýär. Bir-de her kim soramana gelse, aý menä şu derdim bar, Hudaýa şükür diýip, zol şo kefaýet diýýär, Allaha şükür diýýär. Hudaýdan razy diýýär. Hudaýdan gelen gülüň ysy bar diýip aýdýar. Allahdan gelen sowgatdyr-da diýýär. Fereşteler asmana hoş bolup, ol derman kepleri alyp gitjekler. Hudaý Tagala aýtjak, Perişdelem, şaýat boluň, şi bendelem öldi jennete girjekler, hesapda ýok, kitapda ýok diýip aýtjak diýýär. Aleýýe in ana tewaffeýtu an udhilehu el jenne, el hadis sahyh, rawahu ibn Şahin fit tergib. Şular öldi jennete girjek diýip şaýat boluň diýjek diýýär. Mydam narahatçylyk pahyrla gelinleri bolsun, gyzlary bolsun, oglanlary bolsun, toýa gitsele gaýgy, ýasa gitsele gaýgy, bazara gitsele gaýgy. Heý, jan Hudaý, Hudaý jan, jan Hudaý özüň kuwwat ber. Dillerinde şu bada. Dilinde şu gürrüňler bar. Näme gürrüň? Allany zikr etmek bar. Honça Allaň ýanynda şulaň derejeleri ulakandan. Iki jowan oglan ýanymyza gelipdi. Eýämiz Allahy Züljelal ile oňa şahetdir. Ikisi-de ýanymyzda oturyp, başga-başga ha her gaýsy. Her gaýsy-da başga ýurtdan, türkmen oglanlardan, ikisi-de jowan oglanlardan. Pahyrla ikisi her gaýsynyň derdi-de başga. Içine sygdyrmany hiç kime aýtma meň gürrüňimi. Dükdere-de derdimi aýdyp bilemak, bir derdim bar. Ölinçämde menden aýrylmaýar şu dert, men häzir özüm öýlenem akdem ahunjan diýip näme edeýin diýip aglap dur. We Hudaýa-da men şu ýagdaýda şükür etýän diýip dur. Eýýup pygambaryň derejelerinden bendäň üstüne guýuljagy-da. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem, Sümme ýu'ta bi ehlil belai we la ýunsabu lehum mizan we la ýunşeru lehum diwan feýusabbu aleýhimul ejru sabban hatta inne ehlel afiýe leýetemennewne fil mewkif Enne ejsadahum quridat bil makarid min husni sewabillahi teala aleyhim Rawahu Tabarani we Tirmizi Nebi-i Ekrem Resulullah Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi we sellem aýdypdyr. Ogul-gyzyna, är-heleýine, yrsgalyna ýa merizçiligine gaýgy diýip, zol, Hudaý jan, aý, jan Hudaý özüň, aý, jan Hudaý, gurbanyň bolaýyn Rabbym Alla, jan Hudaý diýip ölüp gidipdirler. Mähşer meýdanynda şol adamlary üýşürip bir ýerde goýjaklar. Hesap-kitap-da ýok. Hany bulaň namalary sagdan gelermikam, soldan gelermikam, bu gürrüň ýok. Üstlerine bir dereje ýagjak. Bes-belli bula jennete şu durşuna giribermeli, gapyny açyň diýiljek. Şonda beýleki dert çekmedik adamlar, gaýgy görmedik, narahatçylyk görmedikler aýtjak, Häý, biziň dünýede, şu ýaşaýşymyzda Gaýçy bilen biziň endam-janymyz, etimiz, süňkümiz dogramça-dogramça, dogramça-dogramça edilip dert çeken bolsak-da biz-de diýjekler-de. Gyýym-gyýym, gyýym-gyýym, dogramça-dogramça edilip biz-de dünýede dert çekip geçen bolsakdyk-da, narahatçylyk kän gören bolsakdyk-da diýjekler şo şo ýagdaýy görenlerinde. Ýa bir toparynyň gaýgysy oglan-uşaklarynyň indi ulalyp barýar oglanlary ýa dört-bäş ýaşynda, ýa ýedi-sekiz ýaşynda, ýa on-on bäş ýaşynda, ýa 20 ýaş. Şu biziň öwladymyz, gyzymyz, oglumyz namazly bolsa-da diýip, gije-gündiz gaýgyda. Bir bolar-bolmazrak dost bilen, boýdaş bilen çykyp gitdi. Däde ene ýüregi tir çekýär-de. Däde enäň ýüregi hat çekip galýar-da. Gyýym bolup galýar-da. Bir näme gün ot kökejegi belli-de, Jan Hudaý özüň, jan Hudaý özüň, jan Hudaý özüň diýip galýar yzynda kyýamat dereje daşy. Kyýamat dereje diýerler şuň adyna. Ýa aýal doganyny gaýgy etýär. Aýal doganynyň özüniň bir imanda ýaşap gezmegi we izdiwajy. Ýa öz gyzyny bir gowy edepli, haýaly, imanly adam bolup ulalsyn we bir imanly adama-da sataşa görsün diýip gije-gündiz gaýgysy şoda. Zol ýüreginden atylyp dur-da. Şu gaýgy her gezekde jan Hudaý, gelinini gaýgy etýär, ogluny gaýgy etýär. Bir şular bir sagaman bir oňşuk gezewersin. Şular bir Hudaýy çagyryp gezewersin. Zol gaýgy-da musulmanyň başynda bar-da. Kyýamat derejede şu. Şu her gezek jan Hudaý, jan Hudaý diýip dur. Ýa dädesini gaýgy et, enesini gaýgy etýär. 25-30 ýaşynda gyz ýa gelinler bar, aglap zeň urýarlar. Ahunjan enemiz günäň içinde gezip bädi, biz elimizden näme gelýär diýip aýtýarlar. Ýanyp, ýanyp Allahdan diläp durlar, jan Hudaý enemiz toba etsin diýip. Şi gyzla şu oglanla eneler dädeleri bir namazly bolsun diýip ýanyp ýanyp gezip be, Eýýup pygambaryň derejelerinden bir dereje görjek adamla-da. Näme zol Hudaýy çagyryp durlar-da, zol gaýgyda. Toýa gitseler gaýgy, ýasa gitse gaýgy, märekä gitse gaýgy. Halk gülüp oty, bir içinden eý bu halk keýp edip gülýär diýýär. Men içimden gülüp bilemak diýip ýanýar. Allah Taala ony görüp oty we bilip oty. We senden-de gowy bilýär Hudaý Taala. Eýämiz-de. We seň ýüregiň eteginden heý jan Hudaý-eý diýýäň, honça-honça galdy-da asmana gaşy. Hança-hança ulaldy-da. Derdi dostum çeker diýýärleri şe. Hudaýyň dosty şul adamlar. Ýa günä ozal gowjam içdik, indi günäge giripdir. Gije-gündiz gaýgysy daş. Ärim toba etsin. zenanam toba etsin, şu gellejem gowja geçsin, ene-dädem bir toba etsin, şu haram içgisini bir aýyrsyn, pahyr mydam gaýgyda. Bir dek gezsin, bir dogry gezsin, mydam gaýgyda pahyra. Musulman bazatçy. Şu gaýgysy-da tesbihler sanamadan, kän-kän ybadatlardan öwde we kyýamatda şuny öwe salýar-da. Ýa ýaňky gürrüňli-de, izdiwaç, ogly gaýgy-da. Oglusy, ogly gaýgy. Şuňa bir sag-aman bir imanly gelin sataşsa, tä toý bolýa, gaýgy-da şuň içi ýüregi ýangyl-da. Eý, ol okan adam bolup toý tutup otyr, ýüregi narahat-da şu oglunyň zenanasy, gelni bir imanly, abraýly, izzetli bolsa. Öýlenipdir, toý tamam bolupdyr, ýüregi häzir-de gaýgy, Eý, jan Hudaý, özüň arka bol, jan Hudaý, bir sag-aman imanly ýaşasyn-la diýip dur. Şuň adyny Eýýup pygambaryň derejelerinden diýýärler. Din adamlaryndan aýdaýlyň. Kanal Hakam sadikan libni Sirin. 15 dagyga wagtymyz bar. Birime uzagrak, açygrak, giňräk howlukman gürrüň edeýliň bul. Eşdensiňiz Ibn Sirin diýip bir adam geçipdir. Bir adam Imam Agzam Ebu Hanifeden birime önçäräk geçipdir 30 ýyl dagy. Ymam Agzam Ebu Hanife ýaly mujtehitmiş, beýik alym adammyş, dagmyş. Eşdensiňiz Ibn Sirin diş ýormana ökde diýip. Oň gürrüňine girmäýin. Bir dünýeden ötüpdir. Muň bir gowy dosty barmyş. Ýüregine agram düşüp, şu dostum bir din adamsy dünýeden geçdi diýip, ysgyndan gaçyp, kän meriz bolup ýatypdyr. Oňam bir gün aýdypdyr, Dostumy öten agşam dişimde gördüm diýipdir. Teberrük okaýaýyn. Din adamlarynyň ulakan gürrüňleri da bular. Ra'aytu ahi Ibn Sirin fil manam fi kasrin fakultu eý ahi kad araka fi halin tasurruni fema sana'al Hasan Kale rufi'a fawki bi seb'ine dereje Kultu we lime zâke ve kad kunna nara enneke afzala minh Kale zâlike bi tûli huznih Kale zâlike bi tûli huznih Kale zâlike bi tûli huznih Ibn Sirini gördüm jennetde bir kasryň içinde otyr diýýär. Wah, dostum Ibn Sirin, ýüregim jaýlaşat-da, ýüregim buz ýaly bolady-da, gowy ýerde görädim-da diýdim. Hany Imam Hasan nirde diýip aýtdym. Nebiýi Ekremiň agtygy Imam Hasan däl-ha, başga bir Hasany Basry diýip biri geçipdir. Onda ol aýtdy, 70 dereje menden ýokarda diýip aýtdy. Oha men dostumdan soradym, biz hemme adamla seň ybadatyň ondan kän, seň ylmyň ondan kän, sen ondan derejäň ýokary diýip biz hesap etýädik. O näme sebepden derejesi ýokary boldy diýip soradyk. Onda ol jogap berdi, oň menden gaýgysy kändi, şoň menen ýedi, 70 dereje menden ýokarda boldy diýip aýtdyr. Gala zalika bituli huzni, gaýgysy kändi diýipdir. Gaýgysy kän bolup Hudaýy kän çagyrýardy diýipdir. Jan Hudaý şu gaýgym aňsat bol. Jan Hudaý şu muşkülüm aňsat bol. Jan Hudaý kyýamat dereje. Jan Hudaý hesap kitabym. Jan Hudaý gabyrda rahat ýatmam. Jan Hudaý, jan Hudaý, ýa ogly dünýeden ötüpdir. Her ýadyna düşýär, jan Hudaý. Oglanlarynyň dostlaryny görýär, ýüregi ýanyp geçýär. Ýa öýe barýar, ýeri boş, ýüregi ýanyp geçýär. Jan Hudaý, hiç näşükürlik-de edenak, imany kämil, şüküriň-de eteginde, emme her bir ýüregi agyryp, ýüregi tyg çekip, ýüregi ýanyp geçende bir Hudaýy çagyrýar. Hudaý çagyrýanlygynyň ýanyndaky zenanasynyň-da habary ýok, ýöne ýüreginden Rabbym Allah, Rabbym Allah, Rabbym Allah diýýär, honça asmanlara uçurdy-da, bi dädäni, bi enäni, bi dogany, bi äri, bi heleýi we her gaýsy bolsun. Muň derejesi ulakan boldy, muň gaýgysy känipdi diýipdir. Ahyrky kep Nebi Ekrem aleyhisselamyň derman sözi bilen tamam edeýin ki indiki hepde Eýýup pygambaryň gürrüňinden çürin bize gapy açyp bersin. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Eşeddun-nasi belaen el-enbiýa, summes-salihun, summel-emsel fel-emsel. Eý ummatym diýipdir. Iň gaýgysy kän, iň kän dert çekýänler pygamberlerdir diýipdir. Iň kän dert çekýän diýdigi hökmän ennam janly dertli bolmak däl-ha, ýaňy düregeý-düregeý dertlerden sanadyk, heleý gaýgy, zenanasy gaýgy. Nuh pygamber heleý kafirmişdik. Mydam gaýgyda öýünde bir iýji barda. Iň bärsi bir uly gaýgysynyň biri-de. Pygamberimiz aýdypdyr, Eý ummatym diýipdir. Iň derdiň känsi, iň gaýgyň känsini pygamberler çekdi diýipdir. Lut pygamber heleý kafirmişdi. Musa pygamber şol Beni Ysraýylyň gaýgysy öz ýerinde. Emma bir gün Karun diýen bir Alla uran bir zenanak bir gyza kän altyn bereýin diýipdir. Sen bir märekäň içinde Musa pygamberi utandyr. Bagyşlaň aýdýan, şo jemiň içinde, märekäň içinde aýt, Musa meň menen zyna etdi diýip boýun al diýipdir. Iň gat Musa pygambere agyr düşüpdir şu gürrüň. Musa pygamber gürrüň berip oka biri ýa Karun turup Zyna saňa-da haram dälmi diýipdir. Hawa diýipdir. Onda näme palan gyz bilen sen zyna etdiň diýip aýdypdyrlar-da. Musa pygamber gaty darygypdyr, ýüregine agramlar düşüpdir-de. Bu gürrüňi açyk hilini Allah köklän wagtynda aýdaryn. Iň dert kän çekýänler Allanyň dostlary pygamberlerdir. Ondan soňra kim? Ýagny olara görä azaňrak az dert çekýän. Summes-salihun. Hudaýyň musulman salyh bendeleri, öwliýa adamlar. Iň kän dert çekýänler kim boldy? Pygamberler boldy. Ondan soň öwliýa adamlar Salyh bendeler boldy. Gaýgysy kän. Heý, gaýgysy kän, heý, Hudaý kän çagyrýarlar. Ondan soň sada musulmanlaň gaýgysy kän. Ondan soň bagyşlaň bir fasyk musulmanyň gaýgysy bar. Ondan çirim pirler aýdypdyr. Allah Taalaň dostlary aýdypdyrlar. Şu pygambaryň sözünden çykaryp. Diňläň. Eger pygambarlaň biriniň derdini bir öwliýalaň biriniň üstüne ýükleseler, Eger pygamberleň biriniň çekýän gaýgysy derdini bir öwliýa adamyň beýik dereje Hazreti Gowsy Agzam Abdulkadyr Geýlany ýaly adamlaň üstüne ýükleseler, şol Hudaýyň dosty öwliýa adam bir lähze tähemmül edip bilmän öler diýipdirler. Pygamberliň biriniň derdini iň beýik öwliýalar Ymam Ebu Hanife ýaly adamlaryň üstüne ýükleseň, bir lähze, bir saniýe, bir dagyga çekip bilmän öler diýipdirler. Ondan soň öwliýa adamlaryň derdini, Hudaýyň dostlarynyň çekýän derdini bir sada musulman adamyň üstüne ýüklense, Şo sada musulman bir sagat, bir dagyga, bir lähze göterip bilmän ölar diýipdirler. Bir sadaja musulman adamyň çekýän derdini, gaýgysyny, narahatçylygyny bir fasyk, günäkär, ýöne imany bar adama ýüklense, şo imany bar fasyk adam göterip bilmän ölar diýipdirler. Emma bir musulmanma imany bar, Allaha, pygambere, ýöne günäkär, Ulakan günäleri-de etýär fasyk adam. Şoň-da özüne görä bir gaýgysy bar. Eger şi fasyk-da bolsa, şi musulmanyň gaýgysyny bir kafir adamyň üstüne ýükleseň, kafir göterip bilmän öler diýip aýdýar. Ine şi Eýýup pygambaryň derdiniň içinden çogup çykan ylymlar şular. Baýat bir musulman adamyň düşünmeli gürrüňleri daşlar. Eşdensiňiz, eşdendänsiňiz, ondan çürim Hudaýyň dostlary aýdýar, diňläň. Eý musulmanlar diňläň! Heleý erkek hatda günäň içinde gark-da bolsa diňlesin. Lew kuşife an nuril mu'minil asi letabbaka ma beýnes semai wal ard fema zannuke bi nuril mu'minil muti' Keza fit tabakatil kubra lil imam Şi'rani kuddise sirruh Hudaýyň dostlary öwliýalar aýdypdyrlar. Bir fasyk, bir günäkär mydam günä edipbe, ýöne ýüreginde iman Alla ba. Şol fasyk günäkäriň nurunyň üstünden perdäni aýyrsalar, görer diýipdir, özi bilen gögüň arasynda bir ulukan nur bar. Ol imany kämil, arassa gezip ýören musulmanyň nuruny gürrüň edip ýörme diýipdirler. Ol imany kämil musulmanyň nuruny häzir gürrüň edip ýörme diýipdirler. Çün imany bar Allahdan şoň üstüne bir nur häzir mäkäm du diýipdirler. Ol fakat toba etsin we Allaha Züljelal oň tobasyna hoş boljak. Ol gürrüň juda gürrüň, ol başga bir gürrüň. Iň kän dert çekýän pygamberler, kän gaýgy gören, kän narahatçylyk çeken. Olara görä az, ýaňy açyklap aýtdyk, öwliýaullahlar, Allaň dostlary ýöne pygamber däl. Ondan soň sadaja musulmanlar. Ondan soň fasyk musulmanlar. Ýöne imany bar. Hudaýa meň imanym bar diýip aýt. La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah. Çyndan imany bar-da. Kafir musulmanla gyrlyşasa jihat meýdanynda girjek oglanlar-da, fasyk-da bolsalar. Eger kafir musulman gyrlyşasalar, ýehud bilen islam urşasa, Ýatyp bolmaz diýip orta girjek bir imanly adamlar-da. Ahyrkyja gep 2 dagyga, 3 dagygada tamam bolýan. Eý jemaatlar! Musulman adam jennete girende awwalyn aýtjak kefi näme bolmaly? Allahu Zülcelal hemmämize şony nesip etsin. Amin. Awwalyn aýtjak kefi şi. Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Aýagyny basyp, o bir ardymyn howlugyp derrew jennete girdi. Hudaýa şükür menden gaýgy aýrylandy diýjekdi. Awwelin aýtjak kefi daş. Sag aýagyny oklap, sol ardymyn oklamana howlugyp, O sol ardynda oklady. Elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Hudaýa şükür menden indi gaýgy aýryldy diýjekdi. Jennete giren adamyň owwalyn aýtjak kelemesi şu. Allah Zülcelal hazir nazir kepleýäniň eşidýänleriniň niýetlerini çeli bilýän eýämiz Subhanakallahumma we bihamdik bolan Allah Zülcelal Hemmämiziň muşkilimiz aňsat edip, Eýýup pygambaryň nurundan üstümize ýagdyryp, kyýamat gün Eýýup pygambar bilen mähebbet bilen gollaşmak nesip etsin. Allahdan dilemek wezipemizdir. Hudaýa bizi derde salma diýip. Hudaýa bizi muşkillere salma diýip, kynçylykda-da Allany çagyryp durmak-da wezipemizdir. Allahy Züljelal muşkilliňizi aňsat etsin. Ýürekliňizi giň etsin. Hem dünýe hem ahyratyňyzy abat etsin. Her kim şu gijeki gürrüňi, hemişe-hemişe aýdýan nädirin bu gürrüňleri. Şu gijeki gürrüňi bir musulman doganyna eşitdirse, Has-da şo dertdiň içinde narahat adama teselli bolsun diýip eşitdirse, ýa bir bärki dert çekmeýän-de bolsa ýöne eşitdirse din gürrüňini, Hudaý şoňa jennet bersin bizden şoňa haýyr-doga aşy. Bir Alham üç Kulhuwalla okaýalyň, ötenleň ruhuna bagş edip il-gün watanymyza doga edeýliň we indiki hepde inşallah Eýýup pygambaryň gürrüňine gireris. Elhamdülillah. Kemal Ahun hoca barmy? Kemal Ahun hoca. Pir aga ilahi amin. Barmy pir agalar? Ilahi amin. Ilahi amin. Hatmy Kurany Kerimler bar diýipdirler. Doga ediň, muşkilli, maryz Allahy Züljelal ýeňil edip, ýüreklerine kuwwat bersin. Ilahi amin. Eýämiz rahmat nazaryndan aýyrmasyn. Amin ýa Sultan. Amin ýa Rahman. Amin ýa Maliki ýewmiddin. Amin ýa Rahmanu ýa Rahim. Amin ýa Sultanal Alamin. Amin ýa Mujibad Dawat. Amin ýa Haýýu ýa Kaýýum. Bi rahmetike ýa Erhamer Rahimin. Barakallah hemmäňize.